Arkadan ileri yanlar içinde sağ olsa da arkadan dildarım. Arkadan ileri yanlar içinde sağ olsa da arkadan dildarım. Bahtiyarlık dure getiripler şan sağ olsa da arkadan dildarım. Bahtiyarlık dure getiripler şan sağ olsa da arkadan dildarım. Otumda zamana acayip teşbih sağ olsa da arkadan dildarım. Otumda zamana acayip teşbih sağ olsa da arkadan dildarım. Sağ olsa da arkadan dildarım. Sağ olsa da arkadan dildarım. Salam Türkmen Portal websaytymyzyň hormatly agdalary we mehriban tamaşaçylary. Siziň öňünizde durmuş turalga satly gepleşigimiziň ýene bir täze sany. Täze sanynyň hormatly mehmany siziň söýüp dinleýän biziň ýaş dehinli aýdymçymyz, Denan aýdymçymyz Jahan Bagşy diýip ýer içinde tanalýan Jahan Gelliýew. Jahan biziň gepleşigimizde gymmatly wagtyndan aýryp mehman bolýanyň üçin size köp sag bolsun aýdýar. Ilki bilen owadyň belent ýanglansyn. Tomaşaçylarymyza şu ýerde bir esasy bellemeli zat aýdyp geçetim gelýär. Bugün Jahan ýörüýtse siz üçin, raýatlarymyz üçin, öz dinleýijiler üçin bir näçe köp sanly aýdymlary janly sesde ýerine ýetirip berer. Şoň üçin biziň gepleşigimiziň bu gedekki täze sanynyň daşlaşmagy elbetde we şeýle de Jahana bir näçe sizi gyzyklandyrýan sowallar taýýarladyk. Mümkin bolsa Jahan häzir giňişleýin jogap berer diýip umyt edýär. Inni Jahan hemmelen gyzyklandyrýan soragy Jahan näçinji ýylda dogully, nerede dogully, haýsy okujaýyny tamamlady. Şu umumy esasyny bir sowalara jogap bersek başlasyna. Sağ olun. Şeýdip meni o ajaýyp gepleşiňizde çağıranmaz üçin hemmeňle minnetdarlygym bildirýän. Men 1994-nji ýylda Aşgabat şäherinde doguldum. 2020-nji ýylda Türkmen Dowlet Medeniýet Institutyna girip 2024-nji ýylda Türkmen Dowlet Medeniýet Institutyny tamamladym. Ýagny bu ýyl siz Medeniýet Institutynyň uçurumy bolýan. Köp sag bol. Jahan aslynda maşgalada özüňiz näçe dogan? Men maşgalada 2 dogan. Bir oglan, bir gyz. Bir gyz. Indi aýdym saga gelip şeýle bir belent owarly bolmagyňyz, aňaryňyzda bir talantlar barmy diýjek bolýanym? Ýok. Ýok. Men tohumymda da ýok, aýdymçy, maşgalamda da ýok. Hiç kim. Siz ýeki özüňiz sungat bilen meşgullanýaňyz şeýlemi? Hawa. Kiçilikden telewizorun öňünde durup kim aýdym aýtsa, şonu ýa-da aýdym da. Esasy gowalýan aýdymçyňyz kimdi? Kiçi wagtyňyz. Men kiçi wagtym Türkmenistanyň halk artisti Jemal Saparowa. Türkmenistanyň halk artisti Gülşürün Aljanowa. Gülşürün Aljanowa. Indi maşgalaňyzda özüňiz ýeki gyzmy ýa iki dogan diýdiňiz, ikiňizem gyzmy? Bir oglan. Bir oglan, bir gyz. Sen aýdym aýtmana höwesli bolanyňda ýa-da bir eýam aýdym aýdyp sahna çykanda öňüňizdekiler garşy bolmadymy? Adaçyk. Men enemiň ulagly bar. Hawa. Onuň şol garşy çykdy. Ondan ýöne enem men çözürnýdi. Enem özdik durup aýdym aýtdyr. Eýam saňa bir urukturan hasam näme diýen ýardam bermäne kömek eden enem.
Tuvalama. Aydımları ilk nerelerde aydıyadınız? Öyümüzde. Son birinci kim aydıp Öyde aydyadym. Ha. Soňra men 2005-nji ýylda garaşdyrylýan merjen dänelerine çykyp, şonda ýeňiçi boldum. Ondan soň Ulwa bayragynyň ýeňiçisi boldum. Soň 2007-nji ýyly Gülşurnal Janowa baryp ene marketde şondan bir özüň ýalak bagşy çykarmy, aýdymçy çykarmy şondan ne. Bu adam gitçik gedim. No boýum görnelok bolýan. Gülşurnal Janowa oturgucun üstüne mindirip aýdym aýtdyryp. Şonda şol aýal. İlkinci gören halipaňa Gülşurnal Janowa. Indi häzir siz arkaýyna aýdyp bilýäňiz Gülşurnal Janowanyň şagirdi diýip şeýlemi? Arkaýyna. İlkinci sahna çykanňyzda uly sahna merjen däneler bäsleşigi bolýar şeýle. Aljyradyňyz mı? Elbette. Ýeňji bolar öýdýärdiňiz? Yok, ýeňji bolar nädemakdym sebäbi bir-birine gowaýdýarlar. Ondan bäzi olar menden gowaýdýan eken oňa beräýseler. Jahan il içinde edil häzirki wagtda aýdaly damana ýoluny has bir öňe goýduňyz öz synyp ýoluňyzda. Aslında damana ýoluna gelmäne näme sebäp boldy size? Damana ýoluna gelmäniň sebäbi men aňarymam gyllar batly, enem gyllar batly. Süýçi. Gowarýan. Gowarýan. Damana ýoluny aýtmak üçin bir halipa bilen maslahatlaşýaňyz aslında. Yok. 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 Ýöne şu Merdan Oğluýew, Merdan Damanany kän dinleýärdim. Beni telefon kulağıma tutup şey aýtdym men hawa. Şondan öwrenip Şondan öwrenip aýtdym. Öz derejeliňizde özüňiz haýsy aýdym has gowarýan? Öz aýdýan aýdymlaryň içinde. Men öz aýdýanlarymyň içinde indi ömrümni hawa, halk köpçüligi, raýatlarymy gowarýan ýöne. Şu sal gidenne diýip halk aýdym. Hawa. Aýdym çykardyk. Tole, şol aýdymy hat gowarýan. Indi gepleşigimiziň başynda iýleşermek üçin bir owadan aýdymlaryň, ýagny jany sesde ýerine ýetirip berseň jahan soň sowallarymyza geçäýerik. Dile geçer güç kurvatın merden bilen halidenle dile geçer güç kurvatın merden bilen halidenle ömrün geçmeyecek yanıdır. Adam şanın mızalıdır, garip kalıp zanidinle. Adam şanın mızalıdır,
bir yangidenle bir tanırsın öňüňe her gaýsy bir yangidenle ne ıkbal bu illerimde yakınımdaş doğunum ya Bolurmun sen umdan ziyad çifit boşap canidenle Bolurmun sen umdan ziyad çifit boşap canidenle her gaýsy bir ýaňydenle merden bilen halidenle
gelip gider. Jahan mümkin bolsa gepleşigimizde haýsy şahyrlar bilen, haýsy kompozitor bilen işleşmek üçin has bir ýakyn we çalp ugur tapyjylyk bilen has gow alşýaňyz. Ähli şahyrlary, goşgularna muqayan, ähli şahyrlar bilen. Na şu ömrüm aýdymda atda hal bar. Şoň gow goşgular bar, şoň aýdymlaryny ýerine ýetirýän, işleşen, Kerim Gurban Epetov ve Gurban Adar Elif, gow ajaýyp goşgular bar. Şonu alıp heňe geçirip aýdym ýerine ýetirýän. Indi ömür aýdymyna geldik. Aslında ömür aýdymynyň döreýişi hakynda mümkin bolsa gurrun berseň. Nähil döredi? Kim maslahat berdi? Belki şahyryň goşgusyny bir ýerde okap, şonu aýdym etmek özüňiz islensiňiz. Ol aýdym birinji ilk ýerine ýetiren Tejelli Halifa Bagşywa Kakajan Nuri. Şol ýerine ýetiripdir. Menem bu internet görüp ötýän bolen şol aýdym bir saýat diýip aýdym şoglanyma. Şol Kakajan Nuriň ýolundan aýdýar. Şol aýtdy bolen Gözümüňde şıkmalım yüzünden sana o dişini küledip kıytırma ömrüm. Böyle soyup durmuşuma Mehmet kolay Bey'de. var. Hava. Sonra internetten yazıp alıp onun canlı ses yazdım ben. İkinci albümümde ol. Sonra birinci aýdym ben şonu ýerine ýetirdim. Sadanlaňyz bile işleşen sadanlaňyz kim ol aýdymda? Şol aýdymda men ilkinji işleşen sadanlalam. Ana udarnikçi mergenni. Hava sağ bolsun. Döwlet ýar täşlif muskandym. No maksat Arslan. Şo wagt aýdymy ýadga geçirýän wagtyňyz ýa aýdan wagtyňyz şeýle bir uly söýge münasip bolar diýip pikir etdiňmi? Ýok, Pikir etmedim. pikir etmedim. Şo bir aýdymlar ýaly, öňki aýdýan aýdymlar. Hava, şonýaly. Ýöne her toýa baranda, bayrama baranda birinji soralýan, etlenýän aýdymam şol aýdym öýdýän. Köp sag bol Jahan. O wadyň hemişe toýlarymyzda ýanglanyp dursun elbetde. Mehriban tomoşaçylar, gepleşigimiziň şu ýerine elbetde siziň söýen aýdymyňyz Jahan wagşyň ýerine ýetirmelinäki ömür aýdymy size ködürleýär, diňleň lezzet alyn. Gözümüňde şıkmalym yüzlenýän sana o dişini küledip köýdürme ömrüm. Tümlük dünýadadım şıkar aýdana wagtynyň ömrüni öldürme ömrüm. Tümlük dünýadadım şıkar aýdana wagtynyň ömrüni öldürme ömrüm. Kallan çıktı ıranadım bağıtımı yıkmayda namaz ağırlı tağdımı Vahyeleken doğurdum acık vağdımı İnni var zirgizan bildirme ömrüm Yeleken doğurdum acık vağdımı İnni var zirgizan bildirme ömrüm ovami
kaldırım özüme kaldırma ömrüm Gözüm yaşla varman ilgen tovami Öz kaldırım özüme kaldırma ömrüm Amanadım kızımın algın Yaram küptür ağrım sığırma ömrüm Aslıdır amanadım kızımın algın Yaram küptür ağrım sığırma ömrüm İlni var sergizan bildirme ömrüm Vaktinden ön meni Öldürme ömrüm Dağların dumanıdır Yar yüreğini bilmese Gülürün kuvarlıdır Yar yüreğini bilmese Yar yüreğini bilmese Gülürün kuvarlıdır Yar yüreğini bilmese Ağlabıdın dinlersin Yar yüreğini bilmese Kafanından dımarsın Dertlerinden dömürsün Ağlabıdın dinlersin Yar yüreğini bilmese Gider hakkım Kinedir kalbimda kım Yalnızım ömür baki Yar yüreğini bilmese Gülküden gider hakkım Kinedir kalbimda kım Yalnızım ömür baki Yar yüreğini bilmese Yar yüreğini bilmese Yar yüreğini bilmese Jahan biz bilýäs sen denan aýdym şol bir sanna bir odan gyýyp berdiňiz we mähirlice mümkin bolsa bir öz maşgala durmuşyňyzda aýdyp geçdiňiz gyýdyňyzyň adyny belläp geçdiňiz we inni biz bilýäs ahyr siz halk köpçüligine bagşy bolsaňyzdan öýe geleňizde eýan siz eje we gyýdyňyzyň perwendiňiziň isleýän zatlaryny häzirden duýýansyňyz bilýänsiňiz bilýäňizmi şol aýdym sada howasy barmy öz perwendiňiziňe? O Sara men maşgalamda gyýjaşym bilen özüm ýaşaýan. Gyýjaşym 2017-nji ýylda doğulan Ayberjan. Häzirki wagtda birinji sınıfy tamamlady. Bar howasy. Ben şu wagt telefonna otuýan bolan özüne aýdymlam oý berýärdi. Şonu
Ýatdan aýdyp ötürýän Hemmesini. özüm pikir edýän, oturup ýat tutdum ka. Ha. Ya sözlerini nämek kadip. Ece gowar ýanyna dip. Eger siz ýaly aýdymçy boljak diýip islese, siz garşy bolarsyňyzmy ýa kömek edersiňizmi? Men şu tarapyna halipalar dinläp, halipalar ýaly gowlawly sesli aýdymçy bolup ýetişýäni bilsem, aýdymçy eder. Ha, kömek edersiňiz, Kömek ýardam eder. edersiňiz. Ne ýene öňümizdäki täze işlejek aýdymlaryňyz da bolsun, aýdyp bilersiňizmi? Aýdyp bilerim. Men şu wagt täze jany ses ýazdym. Ha. Ol entak çykana. Her eýem aýdym taýýar ýöne halk Aýdym taýýar halk köpçüligine köpçüligine entak giden o. Nesip bolsa. Ona mümkin bolsa biziň gepleşigimizde ýerine ýetirip beräýin. Awan siziň gepleşiňizde ýerine ýetirip bereň. Ona biz elbetde dinlemäne eýem taýýar. Mehriban tomoşaçylar häzir siz üçin ýörüýdi Jahan Bagşy intek halk köpçüligine hödürlemedik aýdymny ilkinji gezek. Biziň gepleşigimizde ýagny Türkmen Portal web saytymyzda siz üçin taýýarlanýan durmuş turalga satly gepleşigimiziň bu gezek sanyny ýerine ýetirir, janly sesde dinleň lezzet alın. Kirpik katmandan atırsam İdiz balam dolunmazmı Arzımı Allah'a yitirsem İdiz balam dolunmazmı Arzımı Allah'a yitirsem İdiz balam dolunmazmı Burzağımda ateş odum Vakime aydayındadım Sağlarım buvuncadım İdiz balam dolunmazmı Sağlarım buvuncadım İdiz sağam dolunmazmı İlim barmaz hiçbir işe İdiz sağam dolunmazmı Hanzır bilen kövlenipdir Eğlenipdir, eğlenipdir İdiz balam dolunmazmı Eğlenipdir, eğlenipdir İdiz balam dolunmazmı İdiz balam dolunmazmı İdiz sağam dolunmazmı
Vatanlıyın koynum almağa Dünyada doğan yere Vatanlıyın koynum almağa Yine de doğan yere Üzüm yazım tutmağa Üzüm yazım tutmağa Ağla feryat etmene Vakfır bir kumum atmağa Dünyada doğan yere Vakfır bir kumum atmağa Dünyada doğan yere Ay mehrim doğan yere Jahan yankı täze aýdymyň dogrusyny biz bilýäs, halk köpçüligi raýatlarymyzam bir söýüp dinleýän aýdymlarynyň biri bolar. Mümkin bolsa aýdymyň awtoryny, sadanany, sadan düzen kompozitor, awtor, şahyr belläp geçden aýdymyň ady bilen. Hawa. Şulaydymdan bir gelip gidäň. Meni ağladan bu dünýä, senem ağladan bir gün. Ayda bir tejen halipa var. Men sesim hem şoňa men de diýerler. Şeýle. Hawa. Uljahan anlaýar. Gelinler ýygyryar ýarlyň üstüne ýarlanyň müdüne Jahan anlaýan sözlerini sady. Ne şoň sadyny doğrusu doğru bilem dokda ýöne biz o allykda öz ýolumda aýtdym. Men de etmedim. Sadynam nemesinem ýöne aýdan şu halipa buljahan. Şol görüp halap aýtdym şolaýdy. Diýmek indi şeýle sowal beresim gelýär Jahan. Durmuşda sowaly men berýär diýip sen kabul etme. Senlik bir raýat aýdaly ýa-da toýçulukda oturýarsyň dinleýijileň biri gelip Jahan sen bagtlymy diýip sorasa näme jogap bererdin? Durmuşda. Bagtly. Sebäp? Elbette bagtly. Men halkyň sylaýanlygy, gollaýanlygy, şeýle bir men ganatda şomaň. Gecelerime uysam ýa. Perdendimiň barlygyna uysam ýa. Her bir zatda bagtly men. Şu halkyň meni gollaýany. Şol. Jahan Bagşy diýen ady ýanyňyzda kalan biri şeýle Jahan Bagşy internet torlaryna da görýärse adyňa da Jahan Bagşy diýip dur. Geldi bu familiýasyny belki bilýänlerim bardyr, bilmeýänlerim bardyr. Jahan Bagşy diýen ady halk köpçüligi dakdymy ýa-da ýanyňyzda size gollap berýänleň biri şeýle goýaly adyňy diýip diýdilermi? Men Jahan Bagşy diýmem sebäbi Bagşy diýip näme diýilýär? Özü çalıp özü yerine yetirýänlerine sahy Bagşy bar. Şolardan Bagşy diýilýär. Dutar Bagşylar. Men dutar Bagşydym. Öň dutarda. Hawa men häzirim dutarda öňkäň gidýärdim toýa ýanyma gyjak çal. Spartaga gidýärdim. Nak Murat Çağır halipa wa Döwlet Durdiýew men ilkinji dutar tuturan halipam. Men dutar çal aýdym üçin Jahan Bagşy özüm diýdim ama. Töweleme. We halk köpçüligim Jahan Bagşy diýip sen tanaýarlar. Indi Jahan iň bagtly günüň hemmesinden saýlanýan bagtly günüň. Hemmesinden saýlanan bagtly günüň halkam bilýär. Şu birinji ýazgym albom çykaramda şu merdan damanan käbesiniň düzen aýdymma. Dolan aýda bağlar morasym gelýär. Şol aýdym halk gördü, gollady. Şu toýa çagyryp şol aýdym dinläp. Ana şowullam. Üflediler. Şol bagtly gullam şol boldy. Ömrüm aýdymda. Durmuşda kän kynçylykly günler geçdiňizmi? Kän. Kim ýanyňyzda boldy? Şu adamlar ana ýalňyş bolýar, dogrusy bolýar.
Maňa diýerler dana plan ýerňýaş plan. Men şonu düzedýän, özüme kiçilik bilen maňa ulu bolsun, kiçik bolsun diýse, şonu men maslahatyny alýan. Ýöne men içmeýdi bilemem. Şonu ýetgedesem ele, menem diýesim ele, içim boş edesem ele. Aýdyp beresin. Şu häsiýetim aýrasyn. Durmuşda içiňizde aýdasyňyz gelýän adam barmy ýanyňyzda? We aýdalyna dost diýeli. Belki bir dostuňyz bardyr, joraňyz aýdaly ýa-da öňüňizde maşgala agzalaryňyzyň birine arkaýyn içiňiz ynanyp bilýän adamyň barmy? Elbetde ol eje. Ejeňiz aýdyp bilýän. Ha. Ýöne käbir adamlar ejemaýsam ejemem gynanар da diýenler bar-da. Ýok. Arkaýyn aýdyp bilýän. Näle ýöne gynanyljaklar aýdamak men. Şol zatlardyň içimde saklaýan diňe begençlikler. Olam begener ýaly. Ha, diňe begençlikler aýdyp geldi. Ýöne gynançlyklara aýdyp başadasyňyz gelýär. Indi ýaňy diýdiňiz-de men agam öz agaňyz bolýar, azy garşylyk bildiren aýdymçy bolmagyda. Indi şeýle sowal beresim gelýär. Şumat şol agaňyz näme diýýärdi? Ay enne. Şu görünne daş etti. Berekellatny ýetirýär. Agraslygyna çalışak gel işlerde. Buýsanýa. Buýsanýa. Diýmek siz oň anamny gadan bilen adam. Hawa. Köp sag bolan. Indi durmuşda ahmar eden wagtyňyz boldymy? Wagt şunu etmeli kenim. Ýok. Hiç dada. Ýok. Men bir häsiýetim ma, sal üçin şol bolanokmy? Şoňa dyrjaşýan. Ha, bollur ýaňy. Bollur ýa. Şu bolmajan bilemdi sinaşýan şoňa. Ha. Ýokman. Soňky nokodyna çendi bar ýa. Sinaşýan. Indi eger jahan wagşy bolmadyk bolsaňyz, şu aýdyma sinanyşdyňyzda, indi şeýle aýdymlaňyz aýdaly hiç kim diňlemedi, garady şo ýol bolmady. Siz haýsy näme saýlardyňyz? Muallim olar. Muallim, gowar ýaňy muallim. Awa. Muallim olar. Öz häsiýetimiz näle durmuşda? Aharjan maýdaly ýa has bir rahatmy, sabyrlymy ýa sabyrsyzmy? Sabrym ken. Daýyş. Diňe sabyrly ýaşaýan. Gaharjan. Gaharjan. Birden. Çat gahar. Birden. Gönü. Gahardan näle sowuşýandan? Jahan beýle bolma. Öz-özüňiz. Öz-özüme dur saklan beýle bolma. Birden gowuna degäýmeýin. Menden gowun ançaýmasyn şolaň diýänle. Ýene ödüm. Awa. Inni gatyýa dedim men diň jalmal diýenizde näle ýagdaýda siz arkaýyn diň jalp bilýäňiz. Käbir mihmanlarymyz diýär-de, ýek ödüm galsam gow diň jalýan, ýa bolmasa maşgalam bilen gedelenji gidende gow diň jalýan diýen mihmanlarymyz bar. Sen jahan. Edil häzirki wagtda biz bilýär, sen köp toýda baralara gatnaşýan, bir aýdymçy üçinem o adanyň delen bir malaýym ogadyn bolmak üçin arasyna hökman diňja gerek. Maňa köpçülik diňç berýär. Men gedelenjaken halaňyzda ken gidemagam. Onu siz şol toýda baralara çykmaňyz hem eýam siz üçin diňç bolýar. Diňç maňa şol. O diňç berýär. Ýana öýümde de aqydım himlenip gezýär, edýär, ana muzikantlar, sadanlar. Gelýärler, baksyn bol aýdym neme delle dip. Awa. Şol Eýam size diňç bolýar. Diňç şol. Durmuşda birine meňzemek isleýärdiňizmi öň? Menem şol aýdymçy ýaly bolaýsadyň diýen aýdymçy. Elbetde. Kime meňzemek isleýärdiň? Ilki bilene men sanyň halk kartiýasy gurşuny aljan, halika. Ola ýalyň dogumlygy. Ola ýalyň mehri. Ola ýalyň gurulýşy. Özüne alyp barşy, agraslygy. O sesi diýermi? Aýdym aýdyşy diýermi? Öwes etýärdim. Halipa meňzemek isleýärdiň. Awa. Ya yaradan idir Allah'ım
etmäwür Heli yaman nadan bilin bir yodadan yürütmäwür Heli yaman nadan bilin bir yodadan yürütmäwür Sır olap görür gözü Gafil koyma keretmäwür Sır olap görür gözü Gafil koyma keretmäwür Çekip ağır hallan Karayı izlep doğun ilen Kafam ete çıkartmavur Karayı izlep doğun ilen Kafam ete çıkartmavur Taşıyacak küçülmüşüm Az gözleri yalıtmavur Taşıyacak küçülmüşüm Az gözleri yalıtmavur Yaşap halkıma hizmeti Nefi beyle kim etmevur Yaşap halkıma hizmeti Nefi beyle kim etmevur Aç gözleri yalıtmavur Salsam kan yaşak yar gözümden Ekti bir vefat uğrayar Neme dönün sözünden Mini ağladın bu dünya Film bir gün ağladır Mini ağladın şu dünya Film bir gün ağladır
zafi Ay gülür onun adı ovamızın tirifi Meni ağladın bu dünya film bir gün ağladır Meni ağladın şu dünya film bir gün ağladır Gali bilbil uçlu gülümden Aşık yarın neylesine bir de artar gün günden Meni ağladın bu dünya film bir gün ağladın Film bir gün ağladır Meni ağladın şu dünya Film bir gün ağladır Näil häsiýetli adamy siz bir has ýakyn kabul edip bilýäňiz özüňizde? İlk bilen aş agras bolmaly. Garşyňyzda kam agras bolmaly ha. Şuar. Men onu planda dep öwretmän. Ol maňa jahan planda dedeli, jahan plan bolsa plan bolýa. Ol maňa maslahat berip. Ol maňa öwretse, mana şolar ýaly. Siz ýanyňyzda bir maslahatçy has gowy isleýäňiz şeýlemi? Ýanyňyzda adam size maslahat berip kömek edip dursa. Köp sag bolan. Inni edil häzirki wagtda bir raýatlarymyzyň halk köpçüligiň bir töýüp dinleýän aýdymçysy Jahansyz we bir köpçülik ýerde aýdal tapawdy ýok. Toýlaň birini halipalarmy bilmedim ýa özüň ýaly aýdymçylar, halipa aýdymçylar bir öwül sözlere köp diýendirler. Jahan şol aýdymy gatygy ýerine ýetiripdi. Şolaň içinden haýsy seň ýüregiňe has ornaşdy. Şol öwül sözleriň içinden. Toýa barýan. Men gel ýana bagşy milki bilen ömrüm bilen açyp beräý diýerler. Ömrüm aýdýan. Şo ýazgyda çykaran aýdymlaryndan nersi gelip buraydym diýe ýazýarlarda. Bir wapadym ýana aýdyp beräý, ýana goňşyma gelin bolmaň diýip aýdym. Ona aýdyp beräý. Ona tamana ýolundan aýdyp beräý diýerler. Ýylar hany, ýylar maly, aýbebe. Tarafyç aýdymlar ýerine ýetirip beräý diýerler. Gara şu halk men aýdym ýerine ýetirýän bolsam şu torýança. Atlaryny aýdyp hawa. Size iň gowy ýakymly duýgy şo bolýar. Köp sag bolan. Inni gözüňizde tutýaňyzmy bir aýdymçy bilen duet ederin? Öz sesiňizde has golaýrak. Ýok. Ýok. Intek ýekelikde aýdypmy gelýär şeýle. Hawa. Edil ulumsuluk ýa-bir gowy ýetmezçilik ondan näp. O pikirde däle. Bilemok bilýän ente. Inni jahan arzuwlaryňyzyň hemmesine ýetdiňizmi? Yetip barýan. Yetip barýan. Ýakyn dawaly ýetdiňiz. Arzum, islegim. Sunwatda ýygal rasmeli. O aýdymçydy, o bagşydy diýip şol arzum. Şoňa ýetmeli. Oňa üçinem ýani kyýaly owadan aýdymlaryň köp sanatyny çykaryp, ýatda galyjy bir aýdymlar elbetde rahmet çekip halk köpçüligine ýetirmek, olaň söýgüsini gazanmak. Ejeňiz öýüňizdäki agdalyň
edil häzirki günlerde diýen sözlerini toýdan geldiňizden aýdaly. Buýsanýarlar. Ýa, gaty buýsanýarlar. Ýani şu käbir ýerlerde ejem telekeçide. Ana jahan başyny ejede geniňler ýa. Ana gelip menen buýsanmam şaňa diýä. Begenim diýä. Ýani toýdan gelýän, internetde toýlamy görýär bolýan. Şoňa begenýärler, buýsanýarlar. Inni eneňiz ýani enem ilkinji gedek halipaň ýanyna alyp gidip şöý bir halipa hökmünde seň şägirt bolmagyny haýyş eden adam, side has ilkinji maşgalada ýardam golla gören adam. Eneňiz häzir size buýsanýarmy? Enem gaty buýsanýar. Enem anan ýadymyň şeýle boljamy. Anan Sebäbi şu çağalykda da gazalaydydım da. Şu gazalaydy. Ondan enem öldüňle oturýan ekenne. Şuň bir ýakyn bir sesi bar. Şuň şey senen şu göreýänlik. Enem anan ýady. Eneňizden iň gymmat maslahaty gydym şeýle bol. Şeýle bolsaň şeýle bolar. Men enem 37-nji mektepde pensiýa ýaşyna çykynça türkmen edebiyat muallim bolan. Enem öýde agrasaya. Wa hajaýat kelle. Açpardan bir çaýat kelle. Gaty agrasaya. Belki häsiýetiňiz şoňa Men bätdir. Sebäbi çağalykda da şu diýertde aýal maşgalan şu koýno tırsakdan yapılmaly ýerde şu iň gysgaýan geýende tırsan yapylmaly diýär. Şu ondan ýakam ýapyp gezdirip ýani şu ýakam pul ýakasyz bolsa bir adam kim ýaly ýa toýýagdam da şonu ýadymdan çykardam şonu ýygyma gelip alyp gitýän. Şu zatlar men beýnime aňyma goýuldy. Şu enemin häsiýetine çykdy. Toýdama. Eneňizde ejeňizde maşgalaňyzda şu pursatda jan saglyk arzuw edýärçähän. Şu ýerde tomoşaçylarymyz üçin, raýatlarymyz üçin bir owadan aýdymly jan teste ýerine ýetirip berseň mümkin bolsa, taýarmy? Birä dinlemäne taýar. Rahman tomoşaçylar siz üçin jahan bagşy, siziň söýüp dinleýän bagşyňyz jan teste owadan aýdymlarynyň birini ýerine ýetirip berer. Biziň durmuş toraga taply gepleşigimizi öçürmäň, dowamyny aýdymdan soň dowam eder. İmin ak südüňi hapalamasaň İmin ak südüňi hapalamasaň oğul diýilen ada hakladyňdyr. Oňşyňa ýerbetlik tepelemesin oğul diýilen ada hakladyňdyr. Oňşyňa ýerbetlik tepelemesin oğul diýilen ada hakladyňdyr. Paranıyla hayırhasından payalsın, ontaların ciğerine zayalsın. 100 yıl yalkın salıp bilsin ayalsın, oğul diýilen adı hakladyňdyr. 100 yıl yalkın salıp bilsin ayalsın, oğul diýilen adı hakladyňdyr.
Vaktarılsın dertlinin melhemlerine Mingdesin dünyanın merdenlerine Yük olmasın ilin geridelerine Oğul değilin adı hakladığındır Yük olmasın ilin geridelerine Oğul değilin adı hakladığındır Oğul değilin adı hakladığındır Bağış bolsun yakını Çektirip sağamın çek yükünü Al canımı onun ömürlerini koş Kimma bağlılarıma kırma durmuş Çektirip sağamın çek yükünü Al canımı onun ömürlerini koş Kimma bağlılarıma kırma durmuş
aydymlaryny öwrenende sözlerini okap öwrenýärmi ýa şeýle dinläp öwrenýärmi aslında? Aydym öwrenemde belki dinleýän. Haýsy bagşy bolsun, haýsy halipa bolsun. Şoň heňini sözlerini dinleýän. Ondan dinläp ýazýan. Diýmek, dinläp soň özüň ýazyp öwrenýän. Soň saganlar bilen Sana yerine yetirende kıyın düşen aydın barmy şuna da çenne? Elbetde. Haýsy aydym kıyın düşdi? Men ahir denan maşgala. Damana ýol, agyr ýol. Beýik ýokary tonlardan ýerine ýetirýän ol aydymlary agyr düşýär. Damana ýoly. Agyr düşýär. Indi başta dutarda halk aydymlary ýerine ýetirýärdim diýdiňiz. Indi häzir şonu damana ýoly size has bir edibmi ýa öňkü dutarda ýerine ýetirýän aydymlar? Nähili fenen. Na damana ýoly şu wagt öň dutarda da ýerine ýetirýär. İller hane dutarda ya dedin atalarymyň, babalarymyň döwrüni gözlesem men taparyn öň adamlaryň ömrüni. Hayal. Hayallar. Dipkine aýdylýar. Indi damana da şonu çal dipkine geçdi. Has beýik ton aýdylýar. Ýokary tona galy hem tempi gatarly. Has ýakyn haýsy bilen? Templimi ýa Sen hayal? ýakyn bolyn, templi. Templi Joşurýar. Joşurýar. Indi halk köpçüligi toýa baraňyzda özüňiz elbetde mihmanlyň haýyşyny ýerine ýetirmege aýdymçyň borjy. Ýöne özüňiz haýsy aýdym aýtmak has bolýan toýlarda. Belli aýdymlar badyr. Olar aýdýan. Ýöne toy açanda göni beýik aýdymlardan başlap bolanok. Ondan kemetme var. Ondan hakladygyňdyr, ağlatma durmuş. Şolar ýaly pesay aýdymlar bilen ýokary temp aýdymlara galyp gitýär. Indi käbir internet sahypalaryny, internet torlaryny görýärsiz, jahan aydym aýdyp durkan saganalaryňa diýen tonuň gallar da. Şonda özüň joşup diýenmi ýa-da mihmanlaryň islebi has? Ýok, joşýan, bolana. Okaýatsa kommentariýalarda da tuwalama jahan has bir ýokary tondan aýdýar, şeýle ýazýan adamlar bar. Öz içiňden joşup diýenmi şonu? Sahna minýän da bismillah dep. Elime mikrofona aýdyp başlaýan boldy. Başga dünýäň adamsa. Eýem ýadyndan çykarýan hemmede. Men özüm wapşa ýatdan çykarýan. Şo joşup ýana sadan alam sag bolsun. Olaram joşup olaram men joşýanym bilýärdi. Olaram özümden bir has şowkunlary. Sahna çykanňyzda ýalňyşan wagtyňyz boldymy ýatdan çykmajak? Elbetde. Ýatlaýyn birini. Ne şu wagt daman aýdymlaryna geçýän boly. Şonu kesip beni täzeden başlap bolanok. Bir aýdym, 2 aýdym, 3 aýdym, 4 aýdym ýygyna gidýär. Şu baraban çalýady ýene saz bilen geçip gidýär. Şu wagt ve iller hanyň aýdyp ötýär. Ene aýby başlaýanna ýene de iller han gözegime gelýär. Ýadymdan çykýar. Ondan näme? Onu sazdan alam düşünýär. Ýadymdan çykany bilýärlerden saz bilen owadanlaýarlar şan. Ondan aýdym aýdyp dursan ýa-da ýyldyna aýtmak üçin bir tuwalama sesiňiz öňen berent ýöne käwa sesiňiz ýitýän wagt tuwalýan. Elbetde. Sazdan alam kömek edýär. Kömek edýärler. Ondan käwa ene ýarasyzlyk bolanda sesiňiz bir aýdaýyn tempi diýilýärmi, tonu diýilýärmi? Has pese düşýän wagt bolýan. Düşýän. Näler çykýan şonu? şonu? Barçyn men aýdymlamy dodan aýdýan bolsam, ýarama. Ýagdaýym nemerak bolsa siýip düşürýän bolýan ýöne. Halk şonu bilýär. Eýem duýýar. Gün bilýärler. Başym ýa-da uzun bolýan. Ýokary tonlardan aýdyp berdiýär bolýan. Ýene ýa-da bolsam, joşýan ýene de galyp gitýän. Köp sağ ol jahan bir aýratyn beýlekilerden tapawutlanýan owadyň
hemişe sen ýanymda bolsun, hemişe kalbyňda bolsun, halk köpçüliginiň bir uly söýgüsine münasip bolan şol söýgi hiç gaçan gitmesin. Arzuwlaryň hemmesi hasyl bolsun. Dünýädäki iň bagtly eje, iň bagtly mama, ene bolmak nesip etsin. Sağ olun. Şu fırsatdan peýdalan. Gahrman arka dağımda, arka dağlı gahrman serdarımda. Biz yaşlar üçün, şular ýaly mümkinçilikleri döredip berýän üçin, ajaýyp zamanada ýaşaýan üçin köp minnetdarlygymyzy sag bolsun aýdýan. Bu gahrman arka dağımyň, arka dağlı gahrman serdarymyň jany sag, başy dik, ilmidame işlerini üstünlük arzu edýän. Köp sağ ol Jahan, arzuwlaryň hasyl bolsun. Esenlik bir toy bayramy baramyzda bize de seni görüp, sen aýdymlaryňy dinlemek nesip etsin Allah. Şu pursatda biziň gepleşigimizde ýerine ýetirip beren aýdymlaryň üçin hem sag bolsun aýdýar. Bir taýýarlan sowalamyzda bir giňişleýin, has bir düşnükli ýagdaýda jogap beren üçin hem aýratyn sag bolsun aýdýar. Ýurdumyzyň toy bayramlaryny beräpdir hemişe. Owadan aýdymlaryň bilen, owadan sesiň bilen sagdanlaryňa da üstünlük arzu edýär. Perdendiň mehriban, körpeje balan, bagty güllerine buýsan ýaşamak edýärler nesip etsin. Biziň bugünkü taýýarlan gepleşigimizde uly ýardam eden Aşgabat Sowda merkezinde ýerleşýän Sultan restoranyna da uly sag bolsun diýýär, goýmuşdurlaryňyz kän bolsun, sowdaňyz bol bolsun. Ine Jahan gepleşigimiziň her gedek mihmany bir sowgatlaryny uğradýan biziň kemaýetkarlarymyz we ýani türkmen telekeçilerimiz. Olaram Jahan bagşy bize mihman diýdik bolyn, sowgatlaryny uğratdylar. Mümkin bolsa şol sowgatlary size gowşursak, kabul etseňiz. Jahan ilki bilen Türkmen Portal web saýtymyň adyndan ýerite siz üçin sowgat taýýarladyk. Mümkin bolsa kabul etseň saýtymyň adyndan ýerite taýýarlanan sowgat. Şeýle-de Asuda Akym Hojalyk Jemgyýetiniň şeýir ýag brendim size öz sowgatyny uğratdylar. Kabul edin. Ýene-de Ýüpekçi Hojalyk Jemgyýetiniň Bolt brendi bilýänsiňiz bu içki suwlaryny biziň öz ýurdumyzda öndürýän suwlar. Kabul etseňiz mümkin bolsa olaram öz sowgatlaryny uğratdylar. Şeýle-de biziň paýtagtymyzda ýürüti owadan dukan we bostan konsept öý bezegler tatylýa dukanyna olaram size sowgatyny uğratdylar. Kabul edin. We biziň paýtagtymyzda raýatlary hyzmat edýän deňsiz taýsyda ýeke-täk katmer kafe türk tagamlary taýýarlaýar. Olaram size öz süýjülüklerini uğradypdyrlar. Dadyp görüň, halasaňyz maşgalaňyz bilen atkaýyn diýinjelip bilersiňiz. Ýene-de türkmen telekeçilerimiziň öz öndürýän önümler, ýagny biziň saçagymyzy bezeýän ziýat tort konditor önümler size süýjülük torduny uğratdylar. Kabul edin. Mümkin bolsa. Şu pursatda biziň kemaýetkarlarymyz bolan türkmen telekeçilerimize de işlerini üstünlük arzu edýär. Goý döredýän önümleriňiz biziň diňe bir watanmyzda däl, dünýä ýurtlaryna has meşhur bolsunlar, sowdaňyz bol bolsun, müşterileriniz kän bolsun. Jahan ýene bir gezek gymmatly wagtyndan biz üçin wagt aýryp gelip iýleşerimiz üçin, biziň tomoşaçylarymyz üçin ýerine ýetirip beren aýdymlaryňa köp sag bolsun aýdýar. Toýly günlerde diýdarlaşalar. Sağ olun. Köp. Men siýler hormat goýup bana sowgat diýberen ähli telekeçilere, ähli işgärlere, meňem jan sag bolsun, işlerine üstünlük, ilmidama toýlaryna gatnaşyp, toýlaryny sowmak meýesser etsin. Köp sag bol Jahan. Mehriban tomoşaçylar, şunuň bilen Türkmen Portal web saýtymyzda ýürütüsi üçin taýýarlanýan durmuş toraga satly gepleşigimiziň bu gezek täze sany geçirip gutarýar. Gepleşigimiz siziň göwnüňizden turandyr diýip umyd edýär. Siz bolsa Türkmen Portal web saýtymyzdan daşlaşmaň, çünki Türkmen Portal hemişe online. Türkmen Portal siziň iň ygtybarly maglumat çeşmeňizdir. Sag bolun.
Ağızlıyım uzun boyluyum direğim Vakfırımın vurmazım ağlar yüreğim Atın oradan akıl yedin tüyenmin Vakfırımın vurmazım yanar yüreğim Atın oradan akıl yedin tüyenmin Ahal idi tüyün bilen küzüyen Minni beyle mıdam seni küzüyen Sen mehrini, sen oyununu izleyen Şiilik koşup ahal yedin tüyen Sen mehrini, sen oyununu izleyen Şiilik koşup ahal yedin tüyen Manglayıma toğa gidip tüyenmin Mescidin mehrabının merhanesi Manglayıma toğa gidip tüyenmin Bir mukuddes inetini yaradan Köp görmüsün keserden sereden Ayırmasın yaradan Aşığım sen leylim bolup tüyenmin Vaktimi senden ayırmasın yaradan Aşığım sen leylim bolup tüyenmin Dört fasıllayım seni tüyenmin Görüp güldürmeyle oynap gülürüm Oyunu dört fasıllayım seni tüyenmin Sıfatlı gelinin yari Bahçedeyin bahçamda kıyınar Gözlüm yolun oymu gel bana sari Vak yolu çıkıp yolun gözlem tüyenir Gözlüm yolun oymu gel bana sari Vak yolu çıkıp yolun gözlem tüyenir Ağzım üstünden sayın vereyim Nesip etsin bak devran süreyim Devran olup arman olup tüyenim Nesip etsin bak devran süreyim Devran olup arman olup tüyenim Şehir koşup akıl yedin tüydüm ben Aklın oradan akıl yedin tüydüm ben
oğlanlarım min aydayın aradama Pargın bilen soğap bilen oğlanlarım Dinleseniz erkekimin ardama Öte geçtim geçin günahım oğlanlarım Dinleseniz erkekimin ardama Öte geçtim geçin günahım oğlanlarım Sünnatın var olsa gönlünü yakma Duruyor nazırım geline bakma Diyim tavın antanın minnetin çekme İyilesinle adın namar dolanır Diyim tavın antanın minnetin çekme İyilesinle adın namar dolanır Başarımızı bilindiğine dırmışma Hala okuyup bir taşıkta vurmuşma Başarımızı bilindiğine dırmışma Hala okuyup bir taşıkta vurmuşma Yine buradan lolu bilen çalışma Körde yürü gelinen kadar oğlanlar Yine buradan lolu bilen çalışma Körde yürü gelinen kadar oğlanlar İyilisine nakılalım kalıpken Kul gözümen akıl gözlen manatken Merkede özümüzü tanıtma İl beyiktir dirrev tanar oğlanlar Merkede özümüzü tanıtma İl beyiktir dirrev tanar oğlanlar İlinizi gelinize kalgatma Özümüzün kıymasına bağlatma Çünkü sözüm kebeleri ağlatma Kaymasın ahine oğlanlar Çünkü sözüm kebeleri ağlatma Kaymasın ahine oğlanlar İl beyiktir dirrev tanar oğlanlar Öte geçsin geçin günahım oğlanlar